İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. This is Sin, Program 3. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programma qoşulup bilýäniňizde ören şat. Ýadynızda bolsa biz geçen gepleşigimizde günah etmek barada hem Hudaýyň mukaddes sözi şu günah barada näme diýär? Şu barada bir näçe aýatlary sizin bilen seredip geçipdik. Eger sizde şu geçen gepleşigimiz boýunça soralar bolsa, siz maňa hökman şu programmaň ahyryny görýän elektronny poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Men sizi şeýle etmäge çagyrýan. Men her sapar şu gepleşikleriň üstü bilen sizin bilen duşugmy begenýän. Men şeýle hem sizden eşitmäge sabırsyzlyk bilen garaşýan. Eger sizde bellikler bolsa ýa-da soraglaryňyz bolsa, maňa hökman hat ýollap bilersiňiz. Men şu günkü gepleşigimi ýene de şol günah etmek baradaky temada dowam etmekçi. Sebäp siz bilýäňiz, bu gaty uly tema. Hemem biz entegem şol İsa Mesih'e iman etýärler hökümine günah bilen entek hem dyrjaşýar. Günnelik durmuşymyzda siz muny bilýäňiz, men öz durmuşymda da şeýle bolýar. Şonuň üçin hem men size şeýle diýen. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde näme diýdik? Şu dünýä ilkinji günä nädip aralaşdy? Ene bu barada Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 10-njy aýatyny biz şeýle okapdyk. Adam ata zararly günä dünýä aralaşdy. Günä bolsa ölümiň gelmegine sebäp boldy. İnsanlaryň ählisi günäli bolan üçin ölüm olaryň üstünden höküm sürüp başlady diýär. Ene biz bärde görýäs şol adam ataň eden günäsi zararly, indi ähli insanlar. Biz şol adam ataň nesilleri bolandygymy sebäpli biz hem günäli insan tebigatymyzda biz şeýle diýipdik geçen gepleşigimizde. Ýöne bizde bir hoş habar bar. Siz onu ýa bilýäňiz, men geçen gepleşigimde siziň bilen paýlaşdym. Bu näme? Bu İsa Mesih'iň şu dünýäge gelip biziň günälerimizi öz üstüne alıp bizi günäniň hökmünden azat etmegi. Şeýle dämi? Men şunu size ýatladypdym geçen gepleşigimizde de. Hudaý İsa Mesih'i şu dünýäge ýollamak bilen biziň öňkü eden günälerimizi, şu günkü etýän günälerimizi, gelecekde etjek günälerimizi eýäm haça çüýledi. Ne şoň üçin günä biziň üstümizden höküm sürüp bilmeýär. Ýöne biz günä öz durmuşymyzda ýol bersek, ol ýene de höküm sürýär. Ýöne bize beýle etmek zerur däl. Sebäbi İsa Mesih şu günäň muzduny biziň üçin töledi. Siz bilýäňiz şonu, şeýle dämi? Ene bu barada näme diýär? Rimler kitabynyň 3-nji babynyň 23-nji aýatyna siziň bilen geçen gepleşigimizde seredip geçipdik. Şu ýerde sebäbi hemmeler günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular diýär. Ýöne İsa Mesih'iň üstü bilen biz ebedi ýaşaýşa eýe boldyk. Bu nähili gowy hoş habar. Nähili gowy hoş habar. Şu arada oýlanyň. Şol Eden bagynda şeytan ilkinji Hudaýyň öz keşfine ýaradan insana günä etdirdi, hem Hudaýyň planyny bulaşdyrdy şeytan. Ýöne Hudaýam şu plany şeytanyň planyny bulaşdyryp öz planyny te oguldan şu dünýä emele gelmänke edilen planyny amala aşyrdy. Bu gaty şatlykly habar. Men öz kalbyma şu şatlyk berýär. Bu size de şu habary eşitdiňizde kalbyňyzda şatlyk duýýaňyzmy?
Sebäbi biz günahın hükmünden azat edildik. Günahın hükmünden azat edildik. Ene bu gaty güýçli hoş habar. Ene siz bilýäňiz, gelip çykyş kitabynyň 1-nji babynyň 27-nji aýatynda Hudaý Mukaddes söz näme diýär? Şeytip Hudaý öz keşfinde insany yaratdy. Hawa Hudaý ony öz keşfinde yaratdy. Olary erkek we aýal edip yaratdy. Ene Hudaýyň ilki başta şu dünýä günä inmedenden öňkü plany näme ekeni? Bizi öz keşfinde yaradyp, biziň bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýärdi. Iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Hudaýyň ýüregi arzuwy şoldy. Şoň üçin ol insanlary bizi yaratdy. A ýöne şeytan Hudaýyň planyny bulaşdyrmak isledi. Erim bagyna onu bulaşdyrdy. A ýöne Hudaý ýene-de öz ogly İsa Mesih'iň üstü bilen şol erim bagyna insanlar bilen Hudaýyň arasyna ýitirilen gatnaşygy öz ogly İsa Mesih'i ýollamak bilen dikeldi. Eni şu wagt biz İsa Mesih'e iman etsek, insanlar bilen Hudaýyň arasyna ýene-de şol iň ýakyn gatnaşyk dikeldildi. Ene siz şu arada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Hudaý sizi öz keşfinde yaratdy. İň ediz insan hökmüne sizi yaratdy. Inni biz şoňa görä ýaşamaly, şeytanyň ýoluna däl. Adam ata bilen huwenen şeytanyň aldygyna düşüşi ýaly, biz hem şoň aldygyna düşmeli däl şuň. Täze siz bilýäňiz, şol gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyny okasaňyz, şeytanyň mekir ýollaryny bilýäňiz. Ol şu dünýädäki zatlary näme etýär? Biziň gözümizde ýakymly edip görkezýär. Ol diýe seret, bu nähili? Owudun dat. Ya da näkäwa dynahorlyk etmekligem, erkekler bilen aýallaryň arasyna öz maşgalasyndan daşary, olar dynahorlyk edip otyrlar. Şo beýleki erkekler beýleki aýallara seredip, ol aýal men aýalymdan gowy ekeni, owudun ekeni, ene şeýle pikirler gelýär. Men muny mysal hökmüne ulanýan. Şeytan nädip şuň biziň gözümizde nähil datlary ýakymly edip görkezýär. Ýöne her bir göze ýakymly görnýän zat Hudaýdan näl edil. Şol erim bagyna şeytanyň howena seret ine bärde bu agaç bar. Şo Hudaýyň iýmediýen agajyny howenan gözüne ýakymly edip görkezip otýar. Howene de oň aldygyna düşüp şeytana Hudaýyň sözüni ret edip şeytanyň sözüne ynam edip şol wagtlaýyn hoşallyk näde nygmat şonu isläp şeytanyň ýoluny saýlady. Şu sebäpli ne? Biziň her birimiz, her bir insan tebigatymyza görä biz günäl diýdik. Ýöne siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, onu siz Hudaýyň öňünde dogurçul. Yani bu barada siz Rimler kitabynyň 5-nji 6-njy aýatlarynyň hemmesini okap bilýäňiz şeýle hem 8-nji aýatda da Paulus bize köp zatlar öwretýär. Şo İsa'daky durmuşda, täze durmuşda biz nähili ýaşamaly. Öňkü köni durmuşdan biz azat boldyk. Enne öňkü köni durmuşa görä däl-de İsa'da täze durmuşa görä ýaşamagy bizi Paulus çagyrýar. Dedi öz başlyk şonu isleteňiz, okap bilýän ekeniňiz. Ýene de bir gaty wajyp zat berdi. Men öz ýüregime şatlyk berýän zat, men bilýän bu siziň hem kalbyňyzda şatlyk berýär. Biz Hudaýyň eliniň işi. Hudaý bizi şeýle yaratdy. Ene biz bu barada Efesler kitabynyň 2-nji babynyň 10-njy aýatyny görýäs. Sebäbi Hudaý bizi İsa Mesih arkaly yaratdy. Ol bizi owuldan taýýarlap goýan ýagşy işlerini etmegimiz üçin yaratdy diýär. Ene şol Hudaýyň insanlar üçin plany. Bizi owuldan, bizi entek şu dünýä gelmänkäk, şu dünýä yaradylmanha, bizi yaratdy. Gowy işleri etmegimiz üçin yaradan. Ene şunu isleteňiz Efesler kitabynyň 2-nji babyny özüňiz doly okap hem bilersiňiz eger isleteňiz. Soň ýene de Hudaý men size Mezmur kitabynyň 8-nji babyny görkezmek isleýän, ol bize şeýle hormat goýýar. Men şunu geçen gepleşigimde de okap geçtim. Şuň ýene de şonu gaýtalamak isleýän. Siz Hudaýyň insany nähili hormatlaýandygyny düşünüp ýaşasaňyz, günä etmekden saklanýaňyz. Men günä etýän näme üçin? Gözümi Hudaýdan aýyran pursatym men günä etýän.
Hudaýyň sözüni okumadyk pursatymda men günä etýän. Hudaýa dilek üstü bilen ýakynlaşmadyk pursatymda men günä etýän. Haçan men şu dünýäge zatlara üns berip, Hudaýa üns bermedik pursatymda men öz durmuşymda günä etýän. Pikirimne, hereketde, sözümne, dilimiň üstü bilen. Aýöne men hemişe şu Hudaýyň maňa berýän, öz muhuddy sözüniň üstü bilen berýän wagdalaryna üns berip, hem men şol İsa Mesihde täze ýaşaýyşda kimdigime üns berip ýaşasam men günä etmeýän. Men problemam Hudaýdan gözüme aýrymna şeýle bolýar. Hudaý bize nähil hormat goýar. Gelin häzir Mezmur 8-nji bab 4-nji 6-njy aýatlaryna bilelikde seredip geçelim. Senin gökleriňe, barmaklaryň işine, senin goýan aýdyr ýyldızlaryňa, nazar aýlanymna şeýle diýärin. Adam näme? Sen onu ýatlaryň ýaly. İnsan ogul näme? Aladasyny ederiň ýaly. Onu periştelerden biraz pesräk yaratdyň. Oňa şöhrat bilen hormat jygatyny geydirdiň diýär. Ene oýlanyň şu ýerde aýdylýan zatlar barada. Oýlanyň Hudaýda näme diýip otyr? Ähli dünýäde yaradan zatlaryň baryny üstünden bize jogapkärçilik berdi. Biz şu jogapkärçiligi düşünüp ýaşaýatmy şu günkü durmuşymyzda. Hudaýyň bizi nähili güýçli isleýändigini biz düşünýärmi? Biziň bilen nähili iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýändigini düşünýärmi şu günkü günde? Ene bärde Dawud paçada diýär, adam näme? Sen onu ýatlaryň ýaly. İnsan ogul näme? Oň aladasyny ederiň ýaly diýär. Şonu bärde görýär. Soň bizi ol nähili yaradan? Periştelerden biraz pesräk etip yaratdyň diýär. Bize sen nähili hormat goýup otyrdyň? Oňa şöhrat bilen hormat jygasyny geydirdiň diýär. Hudaý bize şeýletdi. Şeýle bize hormat goýýar. Biz öz keşbinde yaradılan insan. Biz şonu düşünmeli. Öz keşbinde yaradılan insan biz. Ol bir şöhrat bilen hormat jygasyny geydirdi. Şu wagt şonu öz kelläňizde görüm. Men şu wagt öz gözüňe getirýän. Şol hormat hem şöhrat jygasyny. Eger biz şonu gözüňizde tutup şeýle ýaşasak, onu biz Hudaýa hormat goýup ýaşamak isleýär, günä etmeýär. Ene şoň üçin hem şeýle zatlara düşünüp ýaşamaklyk wajyp. Ene biz okuýas köplenç Hudaýyň sözüni hem aýatlary ýatlaýas, men ýatlaýan, men umyt etýän siz hem ýatlaýan. Täze şol kalmady ýüregimizde saklayan aýatlarymyz bize günä eden pursatymyzda kömek etýär. Günä etmedimizden öň, günä etmeden bizi gorap saklaýar. Siz bilýäňizmi Dawud paçada şonu Hudaýyň sözüni diýdi. Ene bu Mezmur 108-nji babda Dawud şeýle diýdi. Günä etmedim ýaly, sen sözüňi men ýüregimde gorap saklaýan diýär. Ene bilim öz durmuşymyzda da şeýle etip bilýär şonu öz ýüregimizde gorap saklap bilýär. Menem tedi şu Hudaýyň sözlerini ýatlamaga çağırýan. Ýöne biz Hudaýdan daşlaşan pursatymyzda biz hemişe günäli hereket etýär. Ene Hudaý şeý diýip bizi ilki yaradany öýüdi bilen iň ýakyn, sazlaşykly, günäsiz hem kämil gatnaşykda bolmak üçin yaratdy. Şol Hudaýyň plany biziň üçin. Şu günkü gün hem şeýle, İsa Mesih bilen şol Hudaý bilen insanyň arasyna dikeldilen gatnaşyk, ýakyn, sazlaşykly, günäsiz, kämil gatnaşyk. Siz şonu ýatdan çykarmaň. İsa Mesih şonu dikeldi. Hiç Hudaý pislige seredip bilmeýär. Täze Hudaý mukaddes. Ene bu barada Habakuk 1-nji bab 13-nji aýatda biz geçen gepleşigimizde görüp geçdik. Näme diýär? Pisligi görerden päkdir gözleriň. Yamanlygy seredip bilýän dälsiň sen diýär. Hudaýyň gözleri pisligi görerden gaty päk. Ol yamanlygy seredip bilmeýän ekeni. Ene biz bärde şonu görýär. Habakuk ol dogruçul Hudaý. Pislige seredip bilmeýän Hudaý nädip? Şu pisligi görüp Hudaý sen nädip dymýaň diýip ol Hudaý bilen şeýle gürleşip otýar. Şu döwürde Habakuk peýgamberiň döwrüne insanlar köp pislik eden.
Şonu şol habaka görüp eni Hudaýa sen nädip ey Hudaý şoňa çydap bilýän diýip otur. Bizim öz ýurdumyzda şeýle dile getip bilýär. Siz oýlanyp görüň şu gün öz töwrüňizde de nähili erwetlikler bolup otur. Bizim Edil Habakuk peýgamberi ýaly diýdi çöküp Hudaýyň öňüne şeýle dile getip bilýär. Men sizi şeýle etmäge çagyrýan. Şeýle etmäge sizi çagyrýan. Ene Pavlus bide 2. Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 20-nji aýatynda näme diýär? Biz İsa Mesih arkaly Hudaýyň dogrulygy bolarmyz ýaly, ol biziň günälerimizi asla günä etmedik İsa Mesihiň üstüne yükledi. Ene biz şu ýerden hem görýär. İsa haçda ölmek bilen bütün dünýädäkilerin, ähli insanlaryň günälerini öz üstüne aldy. Şeýle etmek bilen ol bizi günäniň hökmünden azat etdi. Siz şoňa düşünüp ýaşaýaňyzmy? Hudaýyň sizi günäniň hökmünden azat edenligine düşünüp, Hudaýy şöhratlap, Hudaýy alkyşlap, hemişe minnetdarlyk bildirip ýaşaýaňyzmy öz durmuşyňyzda? Ene bärde biz görýäs ol günäsiz İsa Mesihde hiç şeýle günä bolmadyk. Hiç şeýle günä bolmadyk. Asla günä bolmadyk. İsa Mesihiň üstüne Hudaý ähli insanlaryň günäsini yükledi. Şeýle etmek bilen Hudaý şeytanyň planyny düýbinden ýok etdi. Ýene de şol özüniň owaldan dünýä yaradylmadandan öňkü şol ýüregine düwen planyny amala aşyrdy. Täbi hemişe Hudaý ýeňe, Hudaýyň hakykaty ýeňe. Siz muny bilýäňiz, öz durmuşyňyzdan menem öz durmuşymdan şonu bilýän. Öz durmuşymdan şonu bilýän. Ene siz hem şonu bilýäňiz. Nähili güýçli hakykat berdi. Bizi şol İsa Mesih arkaly Hudaýyň dogrulygy bolarmyz ýaly. Hudaýyň dogrulygy bolarmyz ýaly diýmeklik şol İsaň haçda ölmekligi bilen biziň üçin, biziň günälerimizi öz üstüne alyp, öz janyny gurban edendigi sebäpli bizni Hudaýyň öňünde dogry hasaplanýar. Şonu bide Pavlus ýatlatýar. Şu wagt Hudaý bize seredende bize gön seretmeýär. Ol bize şol İsa Mesihiň eden işiniň üstü bilen seretýär. Şonu görýär. Men öz oglumy iýberdim. Men oglum şol İsa Mesih sizi günäden halas etdi. Ol şu wagt Hudaý öz şol İsa Mesihiň eden işini görýär biziň kalmada. Täbi biz İsa Mesih'e iman edip şoňa diýär hawa Hudaý sag bol. Sen öz şol İsany bize ýollap, biziň günälerimizi şoň üstüne yüklediň, bizi günäniň hökmünden azat etdiň. Men şoňa iman etdiň. Diýsek, ene ähli günälerden azat bolýan, günäň hökmünden azat edilýän. Bärde Pavlus bize şonu ýatlady otur. Biz şonu diňe Hudaýa alkyşlaýyp ýaşaýar. Hudaýy alkyşlap ýaşaýar. Sizin kalbyňyzda şu wagt men şeýle soramak isleýän. Hudaýa sizin kalbyňyz alkyşdan dolumy? Minnetdarlyk etýäňizmi Hudaýa? Eger biziň kalbymyzda Hudaýa hemişe minnetdarlyk bolsa, şol biziň Hudaý bilen gatnaşygymy hasem ýakynlaşdyrýar we berketýär. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hemişe İsa Mesihiň sizin üçin öz janyny gurban edenligini ýatdan çykarmaň. Ene şonda siz Hudaýa ýakyn bolup günä etmäni, günäsiz sazlaşykly, kämil gatnaşykda bolup bilýäňiz. Ýene de 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babynyň 2-nji aýatynda şeýle diýär. Ol biziň üçin gurban boldy. Hudaý ol arkaly biziň günälerimizi diňe biziň däl, eýsem bütün dünýäniň günälerini bagşlady diýär. Ýene de biz şonu görýär. Ol biziň üçin gurban boldy İsa Mesih. Şol İsa Mesihiň üstü bilen Hudaý biziň günälerimizi bagşlady. Eger biz İsa Mesih'e iman etmesek biziň günälerimiz bagşlanmaýar. Hem şol erim bagynda ýitirilen gatnaşyk ona entek hem dikildilmeýär. Şol erim bagyna ýitirilen gatnaşyk diňe İsa Mesihiň haçda ölümine, şoň ölüp biziň üçin eden işine iman eden pursatymyzda insanlar bilen Hudaýyň arasyna gatnaşyk dikildilýär. Başga hiç ýol bilen şol erim bagyna ýitirilen gatnaşyk dikildilip bilmeýär. Sebäbi şol plan diňe Hudaýyň güýji bilen dikildilmeli. İnsan öz etýän gowy işlerine görä ony dikildip bilmeýär. Men bilýän biz şol musulmanlaryň arasynda men şol gowy işlerim bilen
Hudaýa ýakynlaşyp bilýän diýe ýöne biz öz insan güýjümiz bilen Hudaýa ýakynlaşyp bilmeýär. İsa Mesih'e iman üstü bilen ýakynlaşyp bilýär. Diňe Hudaýyň hereketiniň üstü bilen şol insanlaryň arasyna ýitirilen gatnaşyk dikeldirip bilýär. Şonuň üçin men şu gepleşiň üstü bilen sizi eger İsa Mesih'e iman etmeýän bolsaňyz iman etmäge çagyrýan. Sebäbi şol siziň günählerinizi bagşlaýar. Haçdaky ölüminiň üstü bilen eýen bagşlady. Siz diňe men şol eden işine İsa iman etýän, men günäli şol insan tebigatyma görä günäli insan, sebäbi men adam ataň nesli, menini saňa iman etýän, maňa şu durmuşymny täze ýaşaýşa görä, İsa'daky täze ýaşaýşa görä ýaşamaga kömek et diýip dilek etsek, ol size kömek etmäge taýýar. Dilek eden pursatyňyz, kalbyňyzy açan pursatyňyzda ol size gujuk açyp garşy almaga taýýar. Ýöne siz şeýle dilek etmäge taýýarmy? Men sizi şu barada oýlanmaga çagyrýan, eger siz şu wagt dilek etmäge taýýar bolmasaňyz belki azrak oýlanyň şu barada soň ýene başga bir ýeri bilen dilek etip bilýäňiz. Ene Kolosiyalar kitabynyň 2-nji babynyň 14-nji aýatyna näme diýilýär? Ol bize garşy ýazylan bergidarlyk ýazgysyny öçürdi. Onu haça çüýläp aradan aýyrdy diýe. Ene şu hem biziň üçin gaty güýçli hoş habar. Şatlykly habar şu biziň üçin. Näme üçin men şeýle diýen? İsa Mesih men ýene bir gede gaýtalaýan. Biziň günählerimiziň jezatyny öz üstüne almak bilen biziň Hudaýyň öňündäki günä zerarly bergimizi geçdi. Hudaýyň öňündäki günämiz zerarly ol biziň bergimizi geçdi. Şol haçda ölüp şu bütün dünýäniň ähli insanlaryň günäsini öz üstüne alıp ölmek bilen biziň bergimizi geçdi. Indi bizde hiç hili bergi ýok. Ona bärde Hudaýyň sözü şeýle diýär. Bize garşy ýazylan bergidarlyk ýazgysyny bergilen baryny öçürdi diýe gitdi. Onu haça çüýledi şu öz haça çüýlenen wagtyna. Haça çüýläp aradan doly aýyrdy. Indi bizde hiç hili bergi ýok. Bizde azatlyk, İsa'da azatlyk bar. Men sizi şu azatlıkta azatlyk durmuşyny çagyrýan. İsa Mesih'e iman etsen, sen hem şol azatlyga eýe bolup bilýän. Ýöne başga ýol bilen şu azatlyga eýe bolup bilmeýäňiz. Hudaý bizi İsa'nın haçdaky ölüminiň üstü bilen bergiden azat etdi. Azat. Şeýle hem bizi öňkü näletlenen insan tebigatymyzy hem indi ütgütdi, bize täze yaradılış berdi. Şol İsa Mesih üstü bilen bizi täze durmuş bar. Biz öň şol tende, köne tende insan tebigatymyza görä näme? Günäli isleglerimizi hem öz arzularymyzy, hyjylarymyzy amal etýärdik. Köne tene görä. Ýöne indi täze tene görä bu ýaşaýyş düýbünden başgaça. Hudaý mukaddes, şoň üçin biz hem mukaddeslikde ýaşamaga çagyrylýar. Ene gelin häzir Galatiyalar kitabynyň 3-nji babynyň 10-njy 13-nji aýatlaryna bilelikde seredip geçelim. Emma mukaddes kanuny doly berjaý etmelidir öýdüp, oňa dayanýanlar nälet astyndadyr. Çünki bu kanun kitabyny doly ýerine ýetirmedik, adama goý nälet bolsun diýip ýazylgydyr. Mesih kanunyň yglan eden näletini öz üstüne alıp bizi şol näletden halas etdi. Çünki Tawratda agaçdan asylan herkes näletlenendir diýip ýazylgydyr diýär. Ene bärde görýän nähili güýçli sözler aýdylýar. Nähili güýçli. Eger şu köne ahda görä, Hudaýyň mukaddes kanuny doly berjaý etmedikler näme diýär? Nälet asyna. Şol kanuny görä daýanyp, onu berjaý etip bilmän ýaşarlar, nälet asyna ekeni. Ýöne näme etdi? Çünki bu kanun kitabyny doly ýerine ýetirmedik adama goý nälet bolsun diýip şeýle ýazylan köne ahda. Ýöne Mesih kanunyň yglan eden näletini öz üstüne aldy. Şu näleti. Haçda biziň üçin öleni şol näleti öz üstüne alyp, bizi şol näletden halas etdi. Nähili? Güýçli hoş habar berdi görýär. Bizi
şol kanuny ýerine ýetirip bilmediğimiz zerarly üstümede abanan näletden İsa halas etdi bizi. Şonu öz üstüne alıp haça çüýledi şo näleti. Ağaçtan atılan herkes näletlenendir diýip ýazylgydyr diýip Tewratda. Ene şol İsa Mesih haçta öldü, ağaçtan atıldy. Şeýletmek bilen bizi näletin, günäniň hökmünden azat etdi. Soň biz nädip Hudaýa iman etmäni ýaşap bilýäs? Şeýle pursatda. Nädip biz iman etmäni ýaşap bilýäs? İsa halaskar hükmüne iman etmedimizden öň bizde günäli insan tebigaty bardy. Şol İsa Mesih'e iman etmedimizden öň şol biziň insan tebigatymyzda biz günälidik. Sebäp biziň insan tebigatymyz günäli, adam ata derarly. Şoň nesilleri digmi derarly. Ýöne Pawlus bize gaty gowy hoş habary aýtýa berdi. Näme diýe Rimler 7:25. Hudaýa şükür. Ol bizi Rabbimiz İsa Mesih arkaly halas etdi. Şullukda aňym bilen Hudaýyň kanunyna gulluk etsem-de, insan tebigatyma görä günä kanunynyň guluduryn. Adam bilen Hudaýyň kanunyna gulluk etsem-de diýe aňym bilen insan tebigatyma görä günä kanunynyň guluduryn. We Rimler 7:25. Güýçli hakykatlar bärde aýdylýar. Ýene de 2 Petrus 2:19-da özleri azgyrlygyň guly bolubam, olary erkinligi wada berýärler. Sebäbi adam nämeden ýeňilse, onuň guly bolýandyr diýär. Ýene bu 2 Petrus 2:19-njy aýat. Biz şu nämeden ýeňilsek, näme tawin bolup ýaşasak, şonuň hem guly bolýan ekenik. Ene men şoň üçin sizi şol gul bolmakdan, günäniň hökmürawalygy astyna bolup, günäniň guly bolmazlyga çagyrýan. İsa Mesih'e iman etmek üstü bilen siz şu günäniň gulçulygyndan azat bolup bilýäňiz. Siz şeýle ýaşaýşa eýe bolmak isleýäňizmi? Onu men sizi İsa Mesih'e iman etmäge çagyrýan. Sebäp diňe şeýle durmuş bizi İsa'daky imanly durmuş bizi günäniň hökmünden azat edip bilýär. Şoň üçin men ýene bir gede gaýtalaýan, siz şu täze durmuşa eýe bolmak isleseňiz, hemem siz günäsiz, kämil, sarlaşykly gatnaşykda bolmak isleseňiz, İsa Mesih'e iman edin. Siz ýöneköýje dile getip bilýäňiz. İsa, men saňa gelýän, men günäli. Meni günämden halas et. Hem men maňa şol özüňdäki täze durmuşa eýe bolmaga kömek et. Men seň ýolundan ýörejek diýip şeýle dile getip bilýäňiz. Ene eger sizde şonki gepleşikler barada, toralar bolsa, maňa şol programmaň ahyryny görýän elektron poçtasy bilen hat ýollap bilersiňiz. Ene biz şu gepleşigimizi ýene-de gelejekde dowam eder. Ýöne men häzirlikçe siz bilen hoşlaşýan, ýene-de indiki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.